Ikilenji jelese Mowlewiniň fetwalaryny açyklamaklyk hakynda. Bu jelesede mowzugymyz-da bolsa Kurandan, hadysdan bir adamyň fetwa bermekligine Hanefi mezhepde nä mygdar ylym gerekligini hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin, wessalatu wessalamu ala seýýidina Seýýidil enbiýai wel mursalin we ala alihi we sahbihi ejmain. Muhterem musulman doganlar! Ýakynlykda Fezaýy Mejazyda bir däne wideo klip pagş edildi. O klipi pagş eden bir musulman beluç, ha, ähli sünnetiň ulamalaryndan biri. Özüne men Hanefi mezhep diýip dur. Hanefi mezhep men diýmekligi bilen gelip-de fetwa berdi ki şeýle-şeýle zenana saçyny şu gerşine çenli hem gysgaltsa bolýar diýip. Hatda ondan gögräk, hatda şu gulagynyň ýumşagyna çenli, ýumşagyna çenli many suratynda kesmekliginde hiç bir aýyp ýok diýip fetwa berdi. We hatda iddia etdi ki, şeýle bir zada ýagny zenanyň saçyny kesmeklige kesmelidä diýip ne munda Kuranda delil bar diýdi we ne munda hadysda delil bar diýdi. We zahyren hem öz aýtýan kebine Sahih Muslimden-de delil getirdi. Kim aýtýar? Hazreti Aýşe razyýallahu anha şeý diýýär diýip. Inşallah onuň rawaýatynyň açyklamasyna bararys. Ki şoň şu aýdan kefi Sahih Muslim bilen meň gapdalymda dur. Owala Pygamber aleyhisselam hadysy däl. Ikilenjiden Hazreti Aýşaň-da kefi däl. Üçlenjiden bir erkek adamyň kefi, ol erkek adamda öz gözi bilen gören zady ýok, şeýle bolsa bolamaly diýýär we oňa garşy ýöne Pygamberimiziň hadyslary bar ki zenananyň Suratyn saçyny kesmekdiginden we saçynda erkek adam meňzeş bolmaklygyndan nehy edipdir we ülke Pygamber Hudaýsan şol adamlary bagyşlaň şo zenanlary lanet hem edipdir. Oň inşallah açyklamasyna bararys. Onam şi molewimiz beluç ahunymyz ke farsy dil bilen kepleýä. Muň internetde youtube bolsun facebook bolsun aparat bolsun instagram bolsun inçeme internet sähfeleri bar. Kanally bar, peýji bar. We özüni men Henefi mezhep diýip gynansak-da dogruja Henefi mezhebiň awwalky derejesindäki ulamalarynyň tersine fetwalary beripdir. Indi biz sada näme etmeli? Şu mowlewiki bolasa men ýalak şyň fetwasyna biz etimat edeýlimi? Şyň aýtýanyna amal edeýlimi? Ýa ýok, o tada Ymam Azam rahmetullahi aleýhiň şägirdi Ymam Muhammet rahmetullahi aleýh-de şu zenanaň saçynyň hakynda şeýle fetwa beripdir, oň aýdanyna amal edeýinmi? Şemsul-Eýme Allama Saraksy rahmetullahi aleýh fetwa beripdir dogry däl diýip, oň aýdanyna amal edeýinmi? Ibn Nujeým rahmetullahi aleýh fetwa beripdir şeýle bir zat dogry däldigine, oň aýdanyna amal edeýinmi? Inçeme ulamaly Henefi mezhepde ulakan-ulakan derejeli ulamalar bar, şeýle bir zadyň haramlygyna fetwa beripdirler, Emma zahyren bu mowlewide men Hanefi mezhep men diýip, görüp görseň bar Sahih Muslimde şeýle bir rawaýat bar diýip-de şu suratynda fetwa bermekligi. Hanefi mezhepde diňe şol haja gidenlerinde bir barmagyň ujy mygdarça şunýalak kesmeklige ejaza bar. Ýa haýsy bir zenanaň saçyna bir äpet düşüpdir, musulman türkler ballym sen muny kesmeseň şu mygdar aýby ýok diýe şo mygdar kesmeklige ejaza bar. Ondan başga torda hiç bir ejaza beýle bir zat musulman doganlarym ýok ýani. Indi ýöne ýaňky gürrüňim, bizi gynandyran zat şi. Şi men Henefi mezhep diýip, Henefi mezhebiň ulakan-ulakan ulamalary bar, derejeli-derejeli ulamalary bar, şolara garşy fetwa berýär. Bu tarapdan-da bir Sahih Muslimde rawaýat bar, Hezreti Aýşe beý diýýär diýip-de, Kuran hadysda delil ýok diýip aýtmaklygyna inçem biziň musulman doganlarymyz şeýhiň şeýle bir kefine aldanyp näme Kurandan delili barda, hadysda delil barda, ýa kesmeli-dä diýip Kuran hadysda mena gelmäpdir-da diýip, şeýle bir ahullaň kepine aldanyp-da gynansak-da, özlerini, hatynlaryny, zenanalaryny pygamberiň lanatyna giriftar etmekleri. O gün inşallah hadysyň açyklamasyna inşallah men bararyn. Ýöne dykgat ediň musulman doganlarymyz, Kuran, hadys şoar berýärler şuňa aldanmaýyn. Kuran hadys biziň başymyzyň täji. Pygamberimiz meň ummatym 73 bölek boljak diýipdir. 72-si hak ýolda däl diýipdir. 73-iň diňe biri hak ýolda diýipdir. Musulman dogan, şu 73-siniň hemmesinde azan bar, metjit bar, Hudaý diýerler, pygamber diýerler, Kuran diýerler, sünnet diýerler. Şulaň arasynda haky tapjak bolsaň näme etmeli? Musulman doganlarym, Hakkany ulamalar bar, derejeli ulamalar bar, paýaly ulamalar bar, şolaň aýtýan kefine gulak asdy barahym, Şolaň aýtýanyna üýmeli bolar sen. Kuran hadys biziň başymyzyň täji, emma aýa her kim Kurandan hadysdan fetwa bermeklige lyýagaty barmy? Lyýagaty ýok. Belki muňa bir paýa gerek, muňa bir dereje gerek, muňa bir. Düzgün gerek şo derejä ýeten adam, şo paýa ýeten adam, şo ylma ýeten adam Kurandan hadysdan musulman doganlar suratynda fetwa berip başarýar. Her kim her kim başarmaýar. Bu Henefi mezhebiň düzgüninde-de şeýle, dört mezhebiň-de düzgüninde şeýle. Inşallah men indiki jelesede Ymam Şafii rahmetullahi aleýh şuň hakynda aýdan kepini aýdyp bereýin. Her kim fetwa berip başarýarmy? Ymam Ahmed bin Hanbel rahmetullahi näme edipdir? Ymam Malik rahmetullahi aleýh näme edipdir? Başga ulamalar näme edipdir musulman doganlar? Ýöne bu jelesede Henefi mezhep şol tarapda men Henefi mezhep men diýip aýtýar we biziň öz türkmen il aramyzda-da şuňa meňzeş men Henefi mezhep men diýip görseň barahym ýok ýok bedgatlara Kurandan hadysdan öz duýgularyna görä fetwa bermeleri bar. Şu taýda men şu şu jelesede şuny musulmanlara açyklap size gürrüň beresim gelýär ki her bir ylymly adam, her bir bilimli adam, her bir derejeli adam Kuran hadysdan fetwa bermeklige haky ýok musulman doganlar. Oňa bir ýetmeli ylym bar. Barmaly ylym bar musulman doganlar. Kuran hadysdan fetwa berjek bolsaň 27 now ylym gerek diýýär musulman dogan. Şo ylym awul başda mende ýok. Bütin Türkmenistanyň ahunlarynyň hiç bir gaýsynda-da ýok. O şebekedäki oturan ulamalar bar. Olaryň-da hiç gaýsynda ýok musulman doganlar. Belli-belli ulamalaryň işi. Indi bana Henefi mezhebi. Henefi mezhebiň ulamalary musulman dogan 7 tabaga. Ýedi tabaga ulamalarymyz bar. Men iň soňkusy şo. Bütin Türkmenistanyň ulamalary-da hemmesi şoň soňkusynda. Şu ýedi tabagaň üçüsi mujtehet musulman doganlar. Şu mujtehet bolanda, şu mujtehetler Kurandan, hadysdan fetwa berip başarýarlar. Şo näme diýip, şu ylym şolarda bar. Oňa şeraýat goýupdyrlar. Oňa zababat goýupdyr musulman dogan. Galan dört jemaat olar mukallet diýilýär. Sanap bereň o-da, Henefi mezhebiň ulamalarynyň ýedi tabagy dämi? Awalka mujtehidi mutlak diýilýär. Soňra mujtehidi mukaýýet diýilýär. Soňra mujtehidi fil mesail diýilýär. Şu üçüsi üçüsi mujtehid şuň. Galan dördüsi olar mukallet. Oňa ashabut tahrij diýilýär. Ashabut terjih diýilýär. Ashabut temiz diýilýär. Ashabu hatibul leýl diýilýär musulman doganlar. Onsoň ol bir ulamany ki şu gün şun ýalak Bu şu türkmen il arasynda ýok Mowlud hanyny orta getirdiler. Aýy, kyrky, ýüzi, ýyly Henefi mezhepde bar surdy ýa haram, ýa haram hökmünde ony iýip ämin diýip durlar. Bilmeýän kükrek doga gabryň içine salyp durlar. Gabryň başyna şol iki däne agaç dikip durlar. Şoňa meňzeş bar hem palany näce adam, ýagşy adam diýip çykgan biri ölende gygyrdyp durlar. Ençeme bedgatlary şle öz Kurandan, hadysdan şöyle fetwa berýärler. Musulman doganlarym dykgat ediň o-da Henefi mezhepde eger Kurandan, hadysdan fetwa bermeli bolsa, şoňa ýa mujtehidi mutlak bolmaly, ýa mujtehidi mukaýýet bolmaly, ýa mujtehidi fil mesail bolmaly, şu zatlara fetwa berýän adamlara hiç gaýsynyň, mysal çykap edeňde, şularyň hiç gaýsynyň Hanefi mezhepden delilleri ýok, belki öz akyllaryna görä, gümanlaryna görä, şu bir hadysdan, Kurandan Öz ýanlaryndan özleri delil tapýarlar. Onsoň şu taýda Pygamberimiziň häki bir aýdan hadysy ýadyma düşýär. Pygamber sallallahu diýipdir, Innallaha azza we jel la ýakbidul ilme intiza'an ýentezi'hu minen nas. Hudaý Taala bu form däl, adamlardan ylmy diýe şo çekip alyp gitsin diýe. Hakyky ylym näce ýetýär diýipdir Pygamberimiz. Welakin ýakbidul ilme bi kabdil ulema. Allah Taala hakyky ylmy hakkany ulamalaryň aradan gitmekligi bilen diýe göterýär diýe. Fe izâ zehebe âlimun, zehebe bimâ ma'ahu minel ilm. Wagty ki hakkany ulamaly ölýärmi hawa, şo bilen ba ylym döhüm şo aradan çykýar. Ozam näme bolýar ştada? Bir topar adamlar şeraýaty ýok fetwa bermeklige suratynda. Allah Resulyň aýdanyndan höküm çykarmaklyga ittehazan nasu ruusen juhhalen. Nagadar adamlar ki jahil, Kuran hadysa dogry ylymlary ýok, fetwa bermeklige şola gelip-de barahym suratynda adamlardan Arasynda alym diýip tanylýar. Onsoň fesuilu ola, şu suratny barahym, gelýär, soralýar, feaftew bigaýri ilmin, ylymsyz fetwa berýärler, fezallu we azallu diýdi Pygamberimiz. Gümrah boldular we gümrah etdiler diýýär. Gümrahlygy hem göze görnüp dur-da. Pygamberimiz ol bir zenanalar ki, saçyny Erkeňki ýalak etse pygamberimiz lanet edipdir şol ulama şol zenanalary. Bu-da ahun gözüňe döneýin barahym hadys sahih muslimi öwürtiripdi barahym asyl pygamberiň kefi-de däl, hezreti Aişäň kefi-de däl, bir asyl gözi bilen gören adamyň özi-de däl, şu bir fetwa beripdi gynansak-da adamlaň gümrah bolmagyna musulman dogany sebäp bolupdyr. Otam şu taýda musulman doganlarym. Kuran hadys biziň başymyzyň täji. Muňa hiç bir şek ýok. Emma her bir Kuran hadysdan fetwa berýänlerine aldanmaýyn. Düşündirip bilermi aýtanymy? Aldanmaň. Kuran hadysdan fetwa berjek bolsaň, oňa bir dereje gerek. Inşallah indiki jelesede şuň şeraýatyny men Ymam Şafii rahimehullah başyky ulakaly aýdyp bereýin, ta ki Kuran hadysyň şuaryna biz aldanmaýyn musulman doganlar. Gynansak türkmen il arasynda şunýalak mowlewilerden az däl. Üç talagy bir talak edip. Nagat adamlar zyna mubtala edip gezip ýöre. Näme diýýär? Pygamberiň hadysy ýok. Üç talagy pygamber üç hesap eden bolsun. Ondan halinki Allah bilen kasam allap durlar. Pygamber hadysy öz wagtynda bolan zat inçeme ahadys bar musulman doganlar hakynda ýani. Allah hemmämize towfyk bersin. Kuran hadys soň sözümiň gysgasy Kuran hadys biziň başymyzyň täji. Ýöne Kuran hadysdan Fetwa bermeli bolsa bir adam, şoňa gerekli ylym bar, şol gerekli ylym bir adamda bolmany fetwa berse, Pygamberimiz näme diýýär, şol adam özi-de gümrah bolugly, adamlary-da şol adam näme eder diýýär, gümrah eder diýipdir Hudaý saklasyn. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.